Aşgabatda howanyň temperaturasy gijelerine -3 gradusa çenli ýetýän şu günlerde Gyzlary bilen ýaşaýan jaýyndan çykarylan Aşgabatly Zenan prezident Gurbanguly Berdimuhamedowa ýüzlendi. Zenanyň wideoýüzlenmesi turkmen.news neşiri tarapyndan 16 dekabrda çap edildi. Qadiýetiň adalatlygyna bolan ynamyny ýitiren we resmiýlere bil baglamaýan aýal konstitusiýanyň kepili we raýatlaryň hukuklaryny goraýjy hökmünde göni ýurduň prezidentine ýüz tutmağa mejbur bolýar diýip neşiriň habarynda bellenilýär. Video ýüzlenmede iki çağanyň ejesi Anna Kumikowa adalatsız tamamlanan sud işiniň netijesinde özüniň we iki gyzynyň 14 dekabrda giýje köçä kowlandygyny aýdýar. Men Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentine ýüzlenýärin. Men 19 ýyldan gowrak wagt bäri ýaşaýan jaýym babatda adalatlygy dikeltmäge synanyşdym. Ýöne hiç zady suwud edip bilmedim. Meniň emlägim we ähli goşlarym jaýyň girelesinde dur. Howanyň temperaturasy -3 gradusy görkezýän mahaly meniň çağalarym giýjäni ulawda ýatyp geçirdiler diýip Zenan öz ýüzlenmesinde aýdýar. Ol mundan soňky gijelerde de şu ýagdaýyň gaýtalanjakdygyny belläp prezident Berdimuhamedowdan adalaty dikeltmegi soraýar. Meniň bu ýerde doğan garyndaşym ýok. Meniň hiç kimim ýok. Meniň başga ýaşajak ýerim ýok. Maňa kömek edin diýip Kumikowa sözüni jemleýär. Neşiriň 15 dekabrda çap eden maglumatyna görä 2002-nji ýylda mali kynçylyklar sebäpli Kumikowanyň kreyini alýan jaýynyň eýeleri ondan onu satyn almagy soraýarlar. Kumikowa jaýyň şol wagtky eýeleri bilen gow gatnaşykda bolan sebäpli olara hususlaşdyrylmady kwartiranyň puluny kwitansiýasyz berýär. Ähli zat 2017-nji ýylda Kumikowa kwartirany hususlaşdyryp öz adyna geçirmek işine girişende başlandy. Jaýyň öňkü eýesi onuň elinde esasy resmi nama, ýagny onuň jaýda ýaşaýandygyny tasdiklaýan suwtnama bolmasa-da 2019-njy ýylyň ýanwar aýynda bary ýogy 6 güniň içinde kwartirany öz adyna hususlaşdyrýar. Ol qadiýetiň üstü bilen Annany öýden çykarmaga synanýar. Ýöne qady Annanyň ýaşamak hukugyny tasdiklaýar diýip neşir belleýär. Maglumata görä ýene 2 sud işinden soň öňkü jaý eýesi kwartirany satyp Russiýa gitdi. Kwartirany satyn alan ilkinji alyjy Annanyň öýden çykarylmagyny gazanyp bilmedi. Ondan soňky alyjy hatda qadiýete de gitmedi. Jaý derrew familiýasy Karjowa bolan bir aýala satdy. Anna jaý satyn alanlaryň hakykatda realtorlardygyna we olaryň ýöneki jaý eýeleriniň iki çağasy bolan aýaly qadiýetde ýeňip bilmejekdigine düşünüp özüne garşyda şökmünde 5 çağaly Karjowany getirendigine ynanýar. Netijede 2020-nji ýylyň awgustunda berkararlyk etrap qadiýeti Karjowanyň bähwidine, ýagny Annanyň öýden çykmalydygy barada karar çykardy. Noýabr aýynda bu karar şäher qadiýeti tarapyndan tasdiklandy diýip neşir belleýär. Azatlyk radiosuna bu ýagdaýlar barada Anna Kumikowanyň özü bilen habarlaşyp goşmaça maglumat almak başartmady. Bu barada berkararlyk etrap we Aşgabat şäher qadiýetlerinden hem kommentari alyp bolmady. Türkmenistanda raýatlaryň kameranyň öňüne geçip ýurdun häkimetlerine şolsanda prezidentine öz arzyny aýtmagy we kömek soramagy bilen bagly ýagdaýlar seýrek ýüze çykýar. Muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda jaýlary hususlaşdyrmak şeýlede dürli sebitlerdäki hojalyk jaýlaryny ýykmak prosesiniň çäginde köp raýatlaryň ençeme ýyllap ýaşap oturan jaýyndan çykarylandygy barada soňky ýyllarda bir näçe gezek habar berdiler. 2016-njy ýylyň martynda Aşgabat şäheriniň Parahat 7 etrapçasynyň 16-njy jaýynyň 23-nji öýünde ýaşaýan Aşgabatlalaryň maşgalasy mundan 3 ýyl odal paýtagtyň Fiskulturnaýa köçesinden jaýlary ýykylyp bu ýere göçürilendiklerini gurrun berdi. Şonda öý eýesi Fatma daýda Azatlyga beren video interwýusunda jaýda jemi 14 adamyň, ýagny 4 maşgalanyň ýaşaýandygyny, her maşgalanyň öz uly çağalary bilen bir otogda ýatyp turmaly we aşhanada nowata durup nahar bişirmeli bolýandygyny, özleri üçin ipoteka jaýyň hem berilmeýändigini gurrun beripdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary we yerli synçylar ýurt häkimetlerine ýüzlenýär
etmeýän bu raýatlary döwlet tarapyndan kömek edilip jaý bilen üçin edilmeň deregine olaryň köplenç iýdarlamalara we batyşlara şeýle-de işden kowulmak ýaly haýwatlara sezewar bolýandygyny aýdýarlar. Gymmatbaha guruluşlary alyp barýan türkmen häkimetleri we ýurdun media serişdeleri bu ýagdaýlar barada açaçan gurrun etmeýärler.